Bir minut. Toýa gelseň doýup gel, toý köneň geýip gel diýýärdi. Gurbandurdy Medeni Akgalaly meň daýym bolýar. Şonuň ýaly men häzir Londonda muhlara myhmançylyga geldim, ýaňky toýy bezeläýlip, toý edeýlip, toý belläýlip, onda şu wagt şu gazan türkmen gazanymyz ýörite, men şu türkmen gazany ýörite Türkmensähradan getirtdim. Hawa, indi görşüňiz ýaly, ine şu wagt şeýle, häzir bolsa ýagyny guýduk, soganyny guýduk, indi häzir hem käşir guýarys, etini guýarys, etinden soň käşir, käşirden soň tüwüsini guýarys. Özem şeýdibem hawa diýip bezäris. Indi aýtjak bolýan zadym, ine daže bu häzir myhmanlar gelmäkä bir hasam gowy ýer bu taýda, amatly ýer. Ine şu taýda basseýn diýýärler bärde, istahr suwa düşülýän ýer ýörite. Çagalar hezil edip tomus suwa düşüp ýörler. Diýseň amatly, diýseň gowy ýer. Ine. O belding hem, belding diýýär, o ýaşaýyş jaýda-da Muhy ýaşaýar o ýokarda. Ine şu töwerekleri düşüreýin diýdim. Sizleri ýene bärde-de ýörite çaý üçin goýlan zatlar teýýar görüp bilýär goşa-goşda. Ine görýäňmi maşynlar parkingde. Ýörite aýratyn parking. Bärde-de ýene bir uly jaý. Şu jaýyň aralygynda ýörite suwa düşmek üçin çagalara, uly adamlara ýagdaý döredipdirler. Kafaňy ýapaýynmy? Häzir.